İnsan aurasy hakykatdan näme zat? Aura diýilýän zat aslynda bedenimiziň daşyny gurşap alýan bir energiýadyr. Ilmy taýdan her insanyň elektromagnetik ýaýandygy aýdylýar. Ýöne bu gurşagyň durly renklerde görülýärligi bolsa gaty hayran aldyrjy bir temadyr. İnsanlaryň ruhy ýagdaýy, saglygy, hatda düşünjeleri hem bu energiýa täsir edýär. Meselem, pozitiv ruhy ýagdaýy parlak we janly renklerde görülýärke, stres we depressiýaly ýagdaýy auranyň solok we daralmagyna sebäp bolýar. Gyzyl aura şadýan berini, mawy bir aura bolsa rahat we bagtly berini aňladýar. Bu aura diýilýän zat diňe insanlarda dälle eýsem hayvanlarda we ösümliklerde hem bardyr. Käbir medeniýetlerde bolsa bu auralaryň şifa berýän güje eýeligini anýarlar. Meselem bizde zäk diýilýän maddanyň biziň auramyzy bejerýänligine inanýanlygymyz üçin ulanýar. Biriniň näle bir aurada gezýänligini şol kişiniň ýanyna baranyňyzda özüňizi näle duýýanlygyňyzdan bilip bolýandyr. Aura diýilýän zat ilmi hemde ruhy ýagdaýlarda has içkin öwreniljek bir temadyr. Bu sebäpden ýakyn günlerde Aman Hümmi YouTube kanalymda bu barada has giňişleýän bir ýagdaýda siz bilen bir video paýlaşýar. Men Aman Hümmi. Indiki videomuzda görüşýänçe hoş, sag bolun.